Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bağımı? Yaxşımı? Cansı? Ava. Tayin. Dinle. Men mikrofonumu aldın mı özüme? Ucuztaydan gepleşin kızıklı olacak. Yumur. Tayin. Bada. Mesela mikrofonum kalk balıcı hiç oyun alan zat yok. Yürüdüm onunla bırak. Başta. Beter zapis edelim. Yürü. Yanında itaydım da hemen. Bugün Nesiveden Ali Çarjovski bilen yüzle gepleşimiz. Men şu yerde bir bellek geçen dostlar. 3 yıla goloy TikToker bilen ya da blogger bilen ve Viner bilen hiç ilek, yani diyecek olan bloggerlar bilen hiç ilek interview mezetimada yoktu. Bugün Nesiveden 3 yıldan son Alişka bizde mihmançılıkta Ali Çarjovski yine bir yere. Hoş geldin. Hoş bulduk. Qo'mi adalar. Olmay. Paycot. Zanımsa настроениyan qo'y. Yuvaştan. Açık. Gepleşin en başında nokot koy geçeli. Ştop son kellelerinde sonra olmadı ya. Arada gezmene gittin. Nereye gittin? Vietnam'a gittin. Şu Vietnam'a gidenden tek yan yakınına geldi ve şonda sesini yani soğuklap da şu sesi de oradan çıktı. Zat etmen. Diyecek kolam ki siz Afrika dediğim olsa öngünden bağışla deyip öngünden bağışlan diyeriz. Yani izleyene soruyor ştobu. Eğer buradan siz Afrika dediğim olsa yani rahatsız dediğim olsa. Doğru mu? Doğru. Öngünden doğrulak geçeli ve Vietnam'a gidende vizanam Cahana Seyran'da aşetiden. Sonra seni tanıştıranız riyaderdir görüyorum. Üstüne geç git var ya. Eyvah, men adım Cahana Seyran öz organizama edip berdi. Yanğam girip geldin. Bizim Levap'taki ofisimizde Cahana Seyran'ın zdanyasında. Bugün Nesiveden'in içkiyin seni haf yakından tanalı has, bir dost hükmünden, bir ütköçük sorular verelim. Ve şu yerde gepleşik zapis edip Turka dostluğumuz var kadın. Hemen adam dikkat bilen dinlen, gepleşikin sonunda her kayıtınızdan bir ütköçük sorular. Ali var arada gepleşik var arada sorularımız bağ olsa gepleşikin sonunda sizlerim sorularınızı alın. Tayin başladık mı? Mesele yok. İlki bilen bira, elbette ödün tanıtsan. Seni haf yakından tanalı, avtobiyografiyanı ayıp versen. Köpçülüğün içinde Ali Kurbanov yani Çarjovski olup tanıyanlar beni. Men Şer Ali Kurbanov 97-ci il özüməm Levap'ta doğulup össüm. Çarjov'da. Çarjov'da, hava. Mektep? Mektep 30. 30. Hava. Rayon? Rayon 3 punkt. Rayon 3 punkt, central. Central 3 punkt, hava ikisinin miydi. Qatı boğuy. Ne mümkün olsa elbette bir maşkalan var da gitkaçık aytıp versem. Maşkalam. Benim özüm əli bir yarım yıllıkta öylönüm, simyadan gördüm o vafa var. Tədə maşkala. Tədə maşkala, Xudaya şükür şu vaat. Öz İslam gelimi taptım, Xudaya şükür. Ədirəm, Mehmet Qovay yuvaşdan. İnşallah. Bundan beyləyəm qovolar. İnşallah hemişe qov olsun, nesip olsa ödödüңüzden köp ölsün. Nesip olsa. Nesip edenden näme? Ali futbol komanda cemliyatlar çağcıklarından da atlayan bir gep kırgın olsun inşallah. Ay nesip olsa. İnşallah. Nem için Ali Çarjovski? Nem için Ali Çarjovski? Ola birinci. Özüm Levap'tan. Levap'ın Türkmen avadın önkadı Çarjov olup geçti. Her büyünem Çarjov değil. Her büyünem Çarjov değil ya. Şoň üçin bir başka ad tapmadım koymak için. Soğat. Şol vaat. Ey для прикол Çarjovski deyip girdim. Çarjovski deyip girdim. İkincim, ben Türkiye'de yaşayadım ya. Sonra adını polnu Şirali deysen, adamların aklında kalmıyor. Anlatı işleşen, katlaşan adamların aklında. Esasen Türkler mi? Türkler de. Sonra için menem kısalıp Ali deyip koydum. Ben öydəkiler ama küçüklükten Ali diye ecemem. Bütün Ava Simyam'da kim olsa Ali deyip sesler. Sonra için Ali Çarjovski deyip kaldı da benimle. Rahatı birinci videolarını neçinci yılda başladın ve nemeden başladın?
Nämeden imini TikTok, Vine? Birinci videomu 2019 ya 20 şolan birinden başladım ötken. Sonra dila prikola bir video çektim. Onun dine imon istoriyasını payladım. Ondan mnogiye друзья onun meşten dost olurlar, tanışlar. Yaman go olupdur. Davay sen lütfü TikTok'a başla. Şolar yalı bir neme verdiler bana. Emotsa verdiler. Menem şondan bir başlayıp göreyim. Neyem orta şovorsun ben şondan başladım da. Gatıyor. Çay, su? Çay verdiler. Tak, başladın şondan. Sesin için o çay içsen bırak. Indi men şunkayalak bir soru dörüyede. Neyem için imini Vine? Neyem için bir neçe aktörlü? Şeyle seyretsen aslında kıyınna, gatı kıyın. Ve şutayda belli geçeyim. Üç köşük bir montajörler, üç köşük bir operatörlerim respekt veriyorlar da. Sana krasavçık, gatı o işe diye berekeller deyip. Aktörsodan da şaram imini montajın temada. Şu 2016 yılda, 2015 yılda studiyada işlerim belli de. Spasibo. Da 2015-2016'da bile işleşiptik. Montajı bana öğretirim kompüterda. Jason Nur'un özü, ona aytıp geçeyim, aytmadın zat olmasın, özü öğrettim. Şu an özüm reklam eden yalı ottum da, kıkmandır, devam edivereli. Ne için? Ne için? Ne znayım ne okudu öğrenmişler ya bir neme mati içimde, aktörstva mati. No, poisteto oku oturduk zat ettik. Yine Angra'yı verip gittik, daşı yurda zada. Şol sen nire gitsen şol içinde olan karakter adam için neymişen bolyan eken. Benim içimde bayır şu videoda TikTok'da da başlamakam dostlar bilen oturuşonda da dedenne şu güldürüp başarıyadım, şunu beceriyen ben. Şey diyorum ne bir finaş göreydim, atak onun verden görenlerini adamlardan görürlerlim da gepin ifkası. Türklerde çıkaryanlar ama Türkmenlerimizde Murat Molla yaxşı atlar çıkaran. Şolardan ilham alıp başladım desem öyle. Başlan şolar değil mi? Şolardan ilham aldım. Şolar etken olsa ben eve neydim ben başladım. Gatgo özüne bas koyup ettin mi? Gatgo. Gepleşik o başladık şu an içkin gürleşip başladık. Men hazırdan gepleşin en başından bilýär ol bir настроениň götüreýin sen bir şeyle bir qoğuca oturup bugün evye boş varmayam deyip bilýärmi? Oğlanlar rahmet görmem şu Hausberg alıp koyuyorum. Bilýärsiň bizde Germanski brand ýöne önüm hem Türk'te hem Hatay'da alıverarken hem Hatay'da hem Marokko'da Hausberg brandinin önümleri var. Bizde de как положен distribütör var. Esas distribütörüm Levap'ta şunu yürütesen için bu mixer mi neymiş? Yo, milkshake that time ya, bilýärmi? Wyżmalka. Milkshake, imini milkshake time ya. Bunu häzir bizim gyýlarymyz, gelinlerimiz, has goýulýandyr, doňjuklarymız, ýazarlar nämelin has dorasy. Ýa-ni aýdyp goýýarlar, ýa-ni ýadydan çykdy da bilýän. Oğlanlar bilýän. Aýny biz bilen de. Hausberg'den ýöretesen sowat bra. Spasibo. Nesip etsin. Ýeňem bilen o. Taňyň arkasyn. Gelinjiň bilen şeytirip smoothie'lar ýasap, milkshake'lar ýasap. Ökman. Nesiyeden. Ben bir daha kendi düşünüyorum. Bu da hatta yönü öydekler. Kovu düşünüyorum. Öydekin, gatgo beğenir bana. Spasibo Taňyň arkasyn. Gün neyini gepleşe git deyip durmasan sen, bar gepleşe gidemem. Öye gelmedi aslında. Enta gepleşik boyunca yine bir sowadymız var, dowam edelim. Ýa-ni diýdiň de men başlamda bir öz oğlanlarymyz, özümizkiler bir podдержка etdiler da ýöne Vine videolar TikTok'a ýükläp başlandy. Nätanşa adamlar has dor şeyle diýelim. Auditoriya, publika ne hile kabul etti? Başta videoları. Başta öğren kıyın kabul edilim men. Video koydum. Birden 3 adamın rolünü oynayan. İkinci videomu koydum. TikTok'a yükledim, zaten ettim. Ertesi gün turyan şolar gereksiz bir tesvirler. Komentarlar. Gece kaka tapadık. Simyamda kim varsa emnisini söyleyip yazıp. Her, допустим, şu videomda 600 tane ya 1000 tane komentar varsa şunlara
900 sanısı erbet kommentariyada. Her birine cevap berip çıkkan, her birine cevap berip çıkkan. Qarad bara bir öğrenşen bana şol öğren erbet qahırmeliyadi. Sebebi erkeli zatlar yazyan ve berda aydıp oturacak da. Мне самому неприятно bu zatları призносить etmek. Ey yuvaş azalarla kan eğer sen saylinga dvigatsiya etsen. Belki başta şu yankı erbet komment yazanlar sen vibe'ına düşünen değerlerler, belki sen şu yankı deyişimde berjek olan pasıyılığına, berjek olan karakterine düşünen değerlerler. Vakt geçip şolar kabul ettiler, prikoğluna düşündüler. Aslında beydiyer, sonra diyecek olan has mehrem kabul etip başlandılar. Ol aytışın öğren doğru. Başta düşünen değerler. Sebebi men anırda полностью актерство выложил на видео. Yöne обычной жизни men olur yani bir adam ne? Men aktorство zaten özümde obraza girip bilen şolar ya bir potansiyalım var men. Girip bilen насчет реальной жизни men olur bir karakterim zadımam yok. Elimden geliyor başarayan, elimden gelmeyen adam başaramak. Реальной жизнinde men ağras diyecek olam. Реальной жизнinde men gülürmek kıyım. Bu sorulara geliyorsun tek. Bu sorular qoy edip çokalarını tek. Biz şu teve gelen vaxtından beri yani yakınına geldin ha. Türkmenistan'a gelende sonra biz teveden yazıştık sen bilen bilen. Hoş geldin zaten. Biraz canlaştım sonra Instagram'da yazıştık. Suratlar uğrattın zaten. Sonra ben karşı yukarı gittim dem köyüne sapşenyanını gördüm sen 2020'de bana yazdın. Yadına düşeyim yok. Girsen okap bilirsin şu 2020'de yazanda. Sen bana ayda oturma ben sana aydayım. Ya pomnio 2019'da ya 18'de ben sana yazdım. Sen ol va Türkiye'de üretini yaşadın. Ben sana aydım salam. JT Gomi adaylar. Sen maaş ol vakt yaptın. Salam men JT'del men Rozmurat deyip yazdın sen bana. Ben aytdım Rozmurat. Извиняюсь JT diyelim için. Men senden xahişim var. Bir Türkmenski parça özün govu bir zat. Nemesine organizovat etsene deyip. Eylerim şunu yazdım da yok iyiydi yani. Şunu yazat hakkında ben sana abraşat ediptim. Men diyecek koyalım şuna kalk baloj cevap verdim ben. Kalk balojunu yazıştık. Ben seni tanıdım son. Deyip biliyorum. İnni yazıyorlar da sen men diyecek koyalım men öňe garanda men häzir has näle diýsem bir ul oldukça adam sadylaşýar, ul oldukça dünýä garaşy gowlaşýar. Конечно. Men öň birazjyk o men köp pikir edýär da häzir sen yüzüň tanaldy, popularny boldun da sen kän adamlary tersine. Ýadymda bolsa men nabarot öň has bir övünjüm, has bir bilen näle diýsem hondamstym. Ýadyma düşýän bolsa öňrek. Men seni tanıyorum, men seni köpten beri tanıyorum. Aratlaşımızdan sen bilen 2015-nji ýylda başladı. 15-nji ýylda. Hawa. Şo 2015'te sen näle gören bolsam 2024'te mi ya? 10 ýyl geçip başladı. Şol bir adam sen. Sağ. Şol bir adam. Men pikir etdim akason ulumsy şol ýazat. Niye da akason bolşuşlar ýa-da жизнь даже. Yok, hondamsy derler, tanımadık adamlar üçin şonka bolup biler. Это у него темп такой. Temp sazlar. Temp sazlar. Tak, men näme diyecek ol? Sen 19'dan 18'de yankı diýişiňe 19'da ýazdың birinji ýylda, soň 2020'de ýazdың. Biz eýa mezatymyny belli bir derejeye getirip başlamamızda krasavçyk oğlumny respekt görýän berekella diýip. Ýazandyryn. Şo zat men abratyn diýjek sana, brat. Krasavçyk. Respekt, ne häzir ýaňy men gepleşiň başynda çykdyp ýadymdan çykdy şu adaýdan. Türkmen TikTokuny öňe geçýän ýok. Açyk görüň da, brat. Eti men pikirim. Her kimin özünün pikiri okula, bula men pikirim bura. Şu wagt Türkmen TikTokuny iň gowy kontentler, iň köp görülen kontentler, iň köp spros bolan kontentler ýasaýan we biz mediatymy adyndan, öz adymdan berekellan berýän bura. Krasavçyk. Şu tempde dowam. İnşallah. İnşallah. Sen Türkde köp boldun. Nu da. Sen Türkde köp boldun. Okuw oldu, bu oldu. Şolar ýa-da. Şoň üçin şu soraw ýörüýte sana berýän. Türk'te süýt önümlerinde yani Maloçka'da iň gowlary 3 sanaga ýadyma düşýär haýsylar. Iň gow 3 sanaga diýär, iň gow 5 sanaga. Ну да, можно. Süýt örümlerinde. Sütlaç. İçim. Pınar. Mümkin.
Şu wagt seret sen gördüňmi ýokmy bilemok. Ýörite Sitaşdan yaman. Göremok, atviçay göremok. Erkek gel gör. Hudaý ursun göremok. Bulam soğudu mu sana bra? Netivedenden. А что, у нас такой тоже есть, что ли? Яңы якынны дилерствосын аллар шун. Молодец. Яңы якынны дилерствосын аллар как положено шунун. Инне мундан бейлек 5 вилайдымызда как положено sütaş. Нет, мен göremok gram. Если görsem, anladan ну молодец. Gep yok. Nesip bolsa öýde. Öýdäkiler bilen, maşgalan bilen. Nesip. Завтык чağda süýje Ну, мы уже это подумаем сами. Да. Ayda oturmayla näme etmesini özüm gowy bilendim. Daş. Ýam hem özüňe aýtdyň, nämeň dol şekilde aýtman, ýöne eşitdim ondan we özüň storieslarynda atlandy da YouTube kontenti, TV kontenti başlajak bolam. Awa. Nähilere kontent şu arada bir mümkin olsa elbette yani sekret edip saklap berem olsa. Yo palibom ertibin bilýärler, sekret edem gerekde. Men prirodany ören gowy ören. Tebigatyň adamy. Tebigatyň adamy. Ýaşly bir zat görsem ot şoňa bara otlasyn gelipdi. Otlasyn gelipdi ýani. Ya değişýär bilýär. Ay ine nesibeden YouTube'da başladım. Anglik prikol dälläne. Diňe şu travel videolarda. Travel priroda, owa daşyryrtan näle odorlugy zata bawarsa şolar obzor edip özümiziň türkmen halkymyza görkezip gelýär. Tawarsyn ine jahana seyran izza ören gowy kömet ýakyndan. Şoň bilen işleşip başladyk. Öğrenim govada. Ýa-da bir gezek Vietnam bar gaýtdyň. Vietnama bar gaýtdym. Tanşanyňyza 15 gün boldy entek. Tanşanyňyza 10 günden bolanok. Şonu etdim, innesip bolsa dologoda ýa bolmasa poşnogoda şonu gow edip montaj edip goýaryn. Şeýdem başlar ýoşdan. Kontentlarda sen diýjek bolan travel bolýar we indi şu travel'ın içinde ýanky sen waynlara berýän vibe'larından bolýar. Men diýjek bolan prikoljuklardan. Конечно. Şol içinde şadýan prikol. Конечно. Hem şadýan, hem tebigat. İkisini samimi şadýet berjek. Конечно. Onsuz bolmada. Kaçan başlajak bolan birinji video? Birinji videony aýdyşym ýa şu täzirlen soň birinji goýaryn. Şu wagt özüme tolunyp barýan birinji videom bolan üçin bar näle çekdim, gowy çekdimmi? Şolaya düşünje ýaman kän. Nesip bolsa ağdalarımız karar verer, gowy çekdiňmi, elbet çekdiňmi, sen tolgun oturma. Bizim ağdalarımız kak balojny özler aýdýarlar. Soň YouTube kanalyň bar sen bira. Şu wagt häzir reski belläk geçeli. Aliň men YouTube kanalymy özüm bilemok, bilmeýänler üçin men kiýalak. Aşakda ссылка как положено, bir basaňyzdan gön çekýän ссылка goýan we şu taýda diňe Aliň YouTube kanalynyň adresy çykar, podpisat ediň, Aliň gollan we ýakynda nesip bolsa, Ali täze videolar bilen başlaýar. TikTok'una podpisat ediň, latdy oturum men pikimçe gerek ýaly. Hem köpüňiz bilýänsiňiz Aliň TikTok'una dowam etdik. Sen obrazyň standart bir obraz däldi, bilýän birazjyk her kimiň ýanky diýişiňe başda kabul etmek kynna. Конечно. Öýdäkiler näme kabul etdi bura? Ay öýdäkiler näme diýsin? Ne 20 yaş geçen adama bir zat düşündüren bir tolku yok. Kynrak. Kynrak. Olaram näme kabul etýärler. Şu özü problema uruşdatan aňyrakda. Şu zat do özüne dogry görýän, dogry etýär, zat batyp maňa gaýtam, podдержка berdiler. Awa sen ruhdan düşme. Dowam et özüňe näme zat dogry görýän bolsan diýip. Boldy. Ona ştaýdan Ali'nin öýdäkilerini motivasiýa beren üçin, höwet beren üçin, arkasynda duranlar üçin minnettar janyna sag bolsun. Spasiba. Janyna sag bolsun. Ya Jen aýdasyň ese aýda, men aýda otyn arasına girdim. Спасибо, mening семьям поддерживали, особенно моя жена. Я тебя очень сильно люблю. Ты самая большая поддержка в моем жизни. Спасибо. В моем мире. В моем мире, да. Aýda, şta şu wagt. Öýrenmediklerim öýrenesi gelkidendir şu wagt bara. Кому как. Sen rolikde ejen kakan atlary hakyky durmuşda da ejen kakan atlary şomy? Raya. Men roliklerimde men roliklerim özüme men özüm prидумать etdim al personajlar özüm düzdün ha. Hakyky durmuşda olar ýalda. Hakyky durmuşda. Raya, sen hakyky ejen däl ha? Yok, däl.
Hakiki durmuşda men şuna aytıp geçeyin. Мне сказать или не сказать? Я вырос без отца. Смелый, брат. Men hiç wagt öz kakam görmedim. Men hakiki kakam görmedim. Personajlar özüm oylap taptım. Aňyrdan merden gördüm. Hemme de придуманное men özüm tarapymdan. Короче, вот такое. Personaj, aýdyşyň alyp, persona özüň ssenariýasyny ýazdyň. Inni, sonra bir videony neçe wagtda düşürýän ortaça? Sen aňarda aktyor, 3 tane aktyor görkezýäň zaten. Bir videony ortaça 4 saat düşürýän. Biz gepleşikler onu çalt düşürýäs diýip bilýärmi? Yok, men aňyrda gürlemeli geplem. Ssenariýany neçe wagtda? Senariýa. Senariýa men burada ýalan gürlemeýin. Kelle näme şonu etden. Gönü, he? Ssenariýa gönü esasen texnik tarap kösýärde, şo bolýardy, he? Videony düşürmek, videony montaj etmek. Gerek montaj orada gerekmi? Yok, montajı özüm. Hiç kime pul verirsin, paylaşasın gelen ha? Pul ýene yok, pulum ýok. Pul ýok. Pul ýok. Ýerde paylaşaý diýär. Dowam etdik. Men şu wagt men bilýän, ortaça näme hilep agdalarymyz üçin biz ýaňy diýişim ýa dost hökmünde seni has ýakynyň tanıştyrmak, tanatmak niýeti bilen gepleşigime mehman edende üçin TikTok'un daşynda ýani internetiň daşynda bir iş bilen meşgullanýarmy? Bam bir käriň zalam. Kârym aýsam gölersiňiz. Näme üçin? Ya по профессии, если так сказать, kârym. Kär diýende men özüm gowy işläp başlanadym. Ya misnik. Kasap. Awa. Batır aýtdy, Centralny bazarda kasapçylyk etdi. Kasap men, awa. Şeýlemi? Po professiýa, eger näme öňden professiýaň bar diýse, men kasap diýerim. Kasap, he? Awa, et tarapyna gowy düşün. Şuat kasapçylyk edýän? Yok. Näme işleýän? Ya işläňokmy TikTok'un daşynda? Свободный образ жизни, işlämok diýsem bolýar. Tüýleme TikTok'a başlaýmam ama TikTok ekleýär eken. Değişýändir. Bizem TikTok'umuz ba. Indi aliýalak bir humorist, aliýalak bir ütkeşik roller sazdawat edýän bir mehman bolanda bir iki men Aliň birinji gezek, ikinji gezek göremok da öňüň ýanky diýişimde öňden we tanam üçin şeýle bir humor edip kim gepleşim gykly bolsun da diýip aslında gepleşikde maňa hem kän seriozny diýerler-de. Birazcık şeyle şu gepleşi gelende bir azıcık olsa da humor bolsun, güleli, ağzalarymyzdan bir nastroýasyny götereli. Şo niýet bilen arasynda humor edýändir, ýani ýalňyş düşünme. Ala ýalňyş düşünme, ala öde bolanmaz. Ali sorag belki birazcık nikaretnýrak bolup biler, ýani bu sorag bermeli. Sen öz rolüňde özüň klon bilen assirt edýänmi ýa komik aktyor bilenmi? Komik aktör. Komik aktör hökmünde özüň assirt edýän. Ýani özüňi komik aktör hökmünde görýän. Şo arada komik aktörni oýnayan da hemme zatda bir seriozny roliklarda, seriozny bir personaj hökmünde, seriozny bir klip bolup biler, mini film bolup biler, film bolup biler, bilemo rol alasyň gelýär, höwesiň barmy? Näse bolsa, olar höwes bar, конечно. Olar rolem bir gün näse bolsa eder. İnşallah, indi höwesiňe bar, sen pikirin. Ýankyýal bir agras rol oýnaňlar, seriozny rol oýnaňlar, sen kabul ederlermi? Meni kabul ederlermi? Yani seni hemişe bir komik hökmünde görüp ýörler da bir agras rolda seni taňa geliştirirlermi? Seni şeýdip agdalaryň kabul edermi? Halk kabul edermi? Etdi. Etdim bir sapar olar seriozny rol. Vizualama girip görüp berdim. Men özüm üçin men özüme güvenen adam. Maňa şuda etdiýse edip bilen. No bilemok. Sastaryny adamlar men hakynda näle düşünýän bolsa şu edip bilmediýse men özüme güven, men özüme edip bileceğim ona. Sen özüň başlajagyny anýam. Конечно. Готовы. Ali Tarjowski. Men eşitişim boýunça sen ikiziň bar eken, dogrymy ýa ýöneki bir myşmyşmy? Я не знаю даже, ne diýjemi bilemem даже. Давай ikinci soruga geç. Jogap berjek kel. Yok, berjekde. İkinci soruga geçer. Gelýär persepe soru bolanda. Ýani filosofik soru olur.
Haşana sen kıyın güne düşöňde kim yanında galar, kim yanında bolar? O şuraya da değil. Yanında galacak adam öňünden belli bolýar. Özüni belli etýär. Lüboy wagty. Kim işe bilip bolmaýar hali yanında galacak adam. Onam awa dogry aýtdan bilip bolmaýar. Ну, я 100% уверен, то, что родители всегда рядом останутся. İsteseme. 100% uверен мен şonda. Dostumda, başka da hatta yanlış bilen onu родители всегда рядом останутся. Sen kıyın güne düştün mü? Şeyle bir güne düştün mü? Şundan çıkış yok, şundan bir vıhıt yok deyip. Düştüm. Düştüm. Mümkün mü aytıp bolýarmy? Daşından, içine girmeden daşından. Çıkış yok diye pikir etdim. Şu problemanın içinden çıkıp bilmerim ben. Все, menin ömür boyu şolýar. Problemanın içine galarym diye pikir etdim. No. Azıcık sabır. Ruhdan düşmeler eken. Iň esasat ruhdan düşmän sabır et bilmeliler. Allah. Anlamam gerek. Sabır etmän ruhdan düşsen hem sen polna dargaýanda. Esasat ruhdan düşmeli diýen. Allah. Ali sen nämen başlap bilen? Yürekten aýtjan sana, от чистого сердца. Men bağışlamamazlık diýen zat ýok mende. Bana yanlış bir zat edilse de, arkamdan her hili işler edilse de men yine bağışlayan. Ýöne, bağışlamam näle bağışlayan? Bağışladım mı? Bolly, şoň bilen ömür boyu gürleşemem, kim bolaýsyn, dostum bolsun, başga da adam tanışym bolsun. O näle bolýarsyň bağışladym? Bağışladım. Ondan nem etmek bana kalmadı, onu bağışlamazlık zat etmek. Onu Allah'a bağışlasın. Men şoňa garşy abidam ýok, ýöne bilýän şol adamyň näle adamlygyny. Özüň üçin? Özüm üçin bilip goýýan. Awa. Diýjek bolanyň esas Allah bağışlasın, galan zatlar sen bağışlarsın. Ýagny içinde bilýän kimin kimligini, nämeň nämeligini we dowam ediberýän. Da. Şeýle orada okudum. Dünýäniň gowy komikleri, güýçli komikleri şatlyk paýlada bütün dünýä adamlar ýöne aslında özleri bilen bir kile depressiwny, hat bir agyr. Şo torada sana bereýin. Sen näkili? Benim şol ýaly. Sen hem depressiwny, hat agyr. Oçunlar depressiwny adam men. Şu taşyrykda da çykanda ağsadan saat gülmeyen. Ну, это же кадр. O yöneke bir obraz diýjek bolanda Charlie Chaplin kýaldy. A tak realny жизньde men aňarda berde ha-ha-hi-hi gülüşip aýlanyşyp bilen adam ne? Näme? Не знаю, у меня şol ýaly näme ama karakterim ma. Men şunu başlaýan videonu gülürüp çekip bilen obrazdan daşary men gülüşüp zat bilen adamlardan näle? Azajyk içkin bir sora bolma mümkin ýöne soraýyn. Ýa-ni diýdim da kakam ýok, atam ýok diýdim. Men atam görmedim diýdim. Kakasyzlyk sana näme öwretdi? Kakasyzlyk bana atwestin bolmany öwretdi. Jogapkar bolmany öwretdi. Öz aýagyň üstünde durmany öwretdi. Öz maşgalaryna predan bolmany öwretdi. Wepaly. Awa, wepaly. Şo ýanky depressiwny zat diýäň da, seriozny, ýani agyr zat. Sen bagtlymy? Hudaýa şükür, bagtly men. Onda bagt näme sen üçin? Men üçin uly bagt diýin. Her gün sen bilen turýar, her gün seň ýanyňda, sana motivasiýa berýär. Gaharyň gelýän wagty
Seni uspokоить edip bile. Köşeştirip bile. Oğlum men simyam. Bağıt sen üçün maşkala. Maşkala. Güç nemede? Sila в чем? Сила в чем? Не понять. Ne hemen gücü? Bratva kinom gördün mü? Brat kinonu gördüm. Brat и bratva. Şonda Sila в чем brat diyer. Men o filmi 10-20 deyim öğrendim. Şocağı seriyadında yok mu? Şocağı diyelim mi? В чем sila brat diye. Sen cevap ne mi? Oğlum neme diye? Neyim diye? Sila в правде, брат diye. В чем? В правде. В правде. Hakikatta diye. Sen üçün güç nemede? Sevgide, bağıtta, ağızvirlikte, ne bileyim, sen üçün güç nemede? Adamşılıkta diye pikir ettim ben. Adamşılığın olsa gücün ondan mı urul ya? Человечность sen üçün güç diyen da? Da. Eğer sen adamşılığın varsa sen gücün nol var kalya men gönlümde. Eta primer bol. Ben sana gönü aydan bok. Eta men üçün şol ya diye pikir ettim. Düşündüm. Durmuşta en korkan zadın ne mi? Yakınlarını yitirmek. Yakınlarını yitirmekten öğren korkan. İnakta по-любому aklına gel gitti. Etip şol ya da borsan ne monarka. Şon gönü şu zat aklıma getiren vaktin gönü udalıydı ettim. Düşünüyorsun gelmeyen şu zada. Fikir edesin gelen nokta. Ne? Şimdi şu vat yan gepleşin başından ayttık geçtin mi? Olanlar Ali üçün ayrı bir soruğunuz bağlısa berin, ben şu soruğu Ali'den sorayım. Sizin adınızdan. Bağ mı soru olunuz? Yani Ayda. Şu Yani şu dost olana görkezişkin ya İdin'den Almanya varanı şu Inga halı deydin. Onu sen şu ayal şu vat görüp reski rad ettin mi, deneştirdin yoksa öňden bäri şonu tanadın için? Tanadığım için. Şöyle mi? Ne? Köpem görýändedir YouTube'da hemen o. Yok, inşallah gatı göreyim buradan görsen. Ors bir ayar. Допустим, biri geçeceğim sonra lakat ya ayarla. Badırdan biri gelip paket o aylığın alın bu da adam hakikatırım Inga. Birazcık ne meni? Hükman dek gala da her yere. Sondan aldım. Adı. Onun obrazını alam, adını aldım diye. Gatı goy. Sen 5 yıl bunun özün häzirki şunki TikTok bir Viner bir TikToker hökmünde görýädin mi? 5 yıl bundan. Yok. Ondan sonra 5 yıl bundan soň özün nerede görýän? 5 yıl bundan soň men pikrimçe men bolmarynam da TikTok'da ýa. 5 yıl bundan soň Ali TikTok'ta bolanok. Çarjovski TikTok'ta bolanok. Da, ya думаю, men ýa TikTok taşlan, oňaça 5 ýylyň soňa çenle. Ne üçin? Ay, ne знаю. Bu zat häzirikçe bir höwet bolup gelýär. Yok, gadancığım şu olsa, ervedem gadanmasan, başkalarını eklep bilsen, maşincağı alsan, öýjağı da edinsen, ne üçin? Bilemok. Bu zat emme adam wagtynça bolan da. Elbette. Wagtynça. Belki ondan soň TikTok derlen, belki kino çekip başlaryn. Eger sen durmuşun diýeli bir kino bolan bolsa, şo kinoň ady näme bolardy? Непонятная жизнь Олежки. Непонятно, yani. Çılşımlı neyme öyle? Çılşımlı durmuşu. Alişkan'ın çılşımlı dünyası. Ali'nin çılşımlı dünyası. Düşündüm. Şimdi gelýäs 2 soraly, 2 jogaply rubrikamyza. İkisinden birini saylamaly ve mümkin bolduğundan çalt saylamaly. Blitz soru. Blitz soraglary. BMW ya Mercedes? Klasik eşik mi ya sport eşik yani rahat eşik? Sport rahat eşik. Conor mu ya Habib? Habib. Cristiano Ronaldo, Messi? Cristiano.
Ova yaşayış mı, şehir yaşayış? İkisi. Eğer birini taylamalı olsa. Ova yaşayış. Ne için? Tabiat, yaşlılık. Betonlu jungule değil de hakik jungule değil mi? Yaşlılık. TikTok mu ya YouTube? İkisi. Bir değilse. TikTok. Bulvarın yaşlı mı? Göğü. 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 Yaşlı limon mu? Men limon. Kendi çabuk ne? Ha, şey ne? Göğü. Sağda. Sağda ve orijinal. Benim yaşlılığımı görüyorum. Yaş teyze başlayacak Viner'lara, TikTok'lara ne maslahat verirdim? Nemeden başlasınlar ve nem etmeli? Nem etmeli, nemeden başlamalı. Onun görüştürüp göçürüp Koppa istesin. Kapir uçedip çekiverin bir başta. Te özüňiziň aklınıza bir ideýa zat gelýänçe. Birine kopya edip çekip başlamasan aklına hiç sağlam gelmeýär. Fantaziýaňy ulurdup bilmeýän birinen kapir edip çekmesen. Yuwaş-yuwaşdan soň hem öz fantaziýaň açylyp başlaýar. Şoň üçin hem umytdan düşmäň, başlaýak bolsaňyz göni başlaň. Eger siň içiňizde şolar ýa zat bar bolsa, durmaň. Hiç kimin gepine de garamaň. Men üçin özüm etjek zadım dogry diýen bolsaňyz başlaň onda. Sen kimden kapir etdin? Sen kimden göçürdün? Sen kimden oğurladın? Men wara kän adamdan görüp kapir edip başladım. Kän indi haýsy biriniň adaydan ýöne menem Özöklerde var bilen şeyler akbar. Yok, men özöklerde alyp koymadım adam. Özöklerden değil. Indiki mihmanymyz kim bolsun? Kimi görösün gelýär? Aýdymçylardan, ýa blogerlardan, ýa rapperlardan, ýa bilim oksuny diýişkär, ýa sportsmenlardan. Määt Nazardan aldың sen. Määt Nazardan interview aldyk. Görmedikler bagasa şu yerden çykýandyr. Ssylka şoňa geçip bilýär. Määt Nazarow görjek diýseniz. Değerli dädeden almagy düşündiňmi hiç reportaj? Saytdan elbetde. Men özüm üçinem değerli däde ýa-ni saytdan ýa-ni Orazdan interview almak gaty gyzykly. İstegim bar. Hem mezetime işgärler hemmesi aýdýada şu sayt bilen emedeli. Men wara ýerde entek ýa-ňy gepleşiklere başlanmatym, online gepleşiklere başlanmatym. Baýma bilen gepleşik etdim Dubaýda. Şo baýma bilen saytyň ýa-ni däl däden arasy gowuluny bilýär we baýma diýdim şo Oraz bilen bir gürleşik görä. Eger zat bolsa bizim gepleşigimizde mihman etmek isleýär. Bir gow soraw jogap bar gow gepleşik gurnalyp şonu däl aýdypdy. Baýma aýdypdy däl ken bir mediada görnesi gelen ok ken bir istek bildiren ok diýip Instagramda klip ýazady düşen ok ken bir aňarda bäzi suratlar da ýok. Indi ýene de biz häzir agdalarymyz arasında tanışları bardır. Orazın ýa-ni däl däden ýakynda ýaşaýanlar bardır. Ýene bir zatdyr bilemokda gepin gysgasy. Siz hem saýka hödürläp görüň, agdalarymyz siz hem saýka ýazyp görüň. Her biriňiz saýkyň Instagramynda adyny Bambi dedin. Mejitima belki mihmançylyğa gelir, mihmançylyğa gelse de nesip bolsa, biz özümizden isleýäs, saýk gelse, däl däde gelse, biz üçin hem gyzykly, gaty gyzykly. Awa, saýk däli. Däli däde. Senen bir çık, senen bir göreli. Senen bir ýakyndan tanaly. Fanatdan ulularynyň biri mendirin. Sağ ol. Allah. Şonan bir belläp geçin hukman hashtaglap. Şonan bir nämeteli. Atat haýyşdy deli. Wo hiç o däl däde mejitimi ýadyň onu. Gülýalyk kemerat nesip edenden. Eger nesibämiz bolsa däl däde bilen gepleşik ederiz. Onu saýkyň smutyn halýan. Da men onu aýdymdan eşitýän o ýakyndan şol adam tanamaýan. O bir şey ýakyndan tanamaýan. Blitz sorok ýene bir san goýar. Määt Nazarow ýa saýk däl. Нет, я не буду на это отвечать. Я уважаю всех наших тоже всех их отечественных рэперов. Menem her bir smut işgärlemde aýratyn syýlagym bar, aýratyn hormatym bar. Şonça iş edipdirler, şolar ýaly derejelere ýetipdirler. Aýry ýene
Diğerli bir belki 49%, bir 51%'dır. Şonu diyecek koylar. 49 kimde? Ne bileyim o senden soruyorum. 49 ayt benim şuna araydı. Ne bileyim o senden soruyorum. Ne senin fikrini soruyorum. Ya, abeyh уважаю. İkisem 50-50 ha. 100 bölümümüzde 50-50 Çok ola bak, yani başka da rapperlarımız var. Hemen diyelim şu ikisinden. Evet, yani bu da atmayacak. Bu soru cevap verin. Evet. Böyle. Katı oy. Ne? Mecitime açacak koyacak sözden bağlısı, dağlarına açacak koyacak sözden bağlısı sen dinleli. Mecitime. İlklen mecitime. Спасибо, Лукан. Sıylap çağırdınız. От всей души благодарю. Мен için bir интересно oldu. Sen gepleşen atnaşmak. Неожиданно болсаң, birden çıktın. Gepleşip geçe blogger dedin ben ama hayran kaldım. No спасибо. İşimden tamam. Rova çalsın. Sağ ol, minnettar. Men подписчикlarım olsa köprakların videomu görünler. Nasip olsa bundan sonra köp video çıkaramam. Спасибо. Yaxşı komentar yazasılar. Спасибо, короче. Daş. Belli geçin. Özünüm kovulansın bizim. Ağlarımızdan Türkmen Avat Kargo İrden veri ollak gelýär. Maksada Hökmanaydan Türkmen Avat Kargo Aliş Köçün Nise İstanbul'da atken onu da anardan beri uğraşacaklar. Vardır ente gidecek vardır bilemem. Sorma gidecek misin İstanbul'a? Посмотрим. Nasip olsa İstanbul'a gitse uğraşsa Türkmen Avat Kargo'dan soğut 100 kilogram yük meseleden. 5 vilayet dastak Türkmen Avat Kargo. Muğdaşından hədə biz yadğa geçip dur olanlar. Bilä köpüse Aşgabatda bizim partnerlerimizden video çekmesinde akepleri var. Marada täsin var. Levapda da birinci edek yadğa geçip dur ve birinci mihmandı Levapda sen Ali Çarjovski ve yadğımı da yerine yetirip duran, yadğını geçirip duran Anna Studio. Halas minnettar canım sağ ol. Halastan yürüyte gelirler de şu an biz zapis etme için. Maladet. Benim şunu açacak bu otayım sana. Her velayetın özünün möcekleri var. Her velayetın öz möcek stüdyoları var ya. Конечно. Derdi de hayfi Anna. Anna Studio. Anna Studio. Respekt. Respekt. Canım sağ olsun. Belli keçeli himayetkarlarımız Süytaş yürüyte sağ tayinladı. Şimdi Türkmenistan 5 velayetinde var. Süyd önümleri. İslendik süyd önümleri yani peynir diye, süyd diye, şuna mengiş. Süydü de işli zatlar. Onun daşında da yine bir tavoy teknika oyuncu. Germanski brand. Hausberg. Savaşçının tayinladı Hausberg canım sağ olsun. Süytaş. Sudan kemeden ok bülü var. Canlar sağ olsun. Kak bağırın suların patgayını su, kak su dişin yalak. Sucağına içeli yani sayk çembasına girdik. Damam uğradı. Uğradı yanır göre. Gepleşik halın mı lan? Gepleşik göğün yaradı mı? Gepleşik ava. Непланированный сценарий тут. Sorular öngünden beri. Yok, öngünden. Ну, есть şöyle reportajlar. Öngünden sorakları özleri arasında gürleşip da edip. Mendine bärik geldim. Etdi. Bana вопрос verdim, ben bana cevap verdim. Gowy işte. İnşallah şeylerdir. Bundan beylen gowy işsin da. Nesip olsa aydanın olsun. Bizim Mecitimi kanalımız için barat maslahat berip bilen goşun şuladı edin oğlanlar deyip. Bizim Mecitimi kanalımız için da edip bilsen ullakan zdanyanın hem tarafı ayna varsın ve şu aynan gavadına oturup reportaj alsan bütün neme görünsün yöne Türkmenistan. Şehir ha? Şehir ova. Ama hasam esas Aşgabat etse. Aşgabat etse vapşe govola. Inne ol aslında reportaj bilen men nemen govoran reportajda arka fon dikkat çekmeler. Nem için gelin mihmanlığı has köp dikkat verecek olyat mihmanın sözlerine, mihmanın şu yankı arka fon hiç ile dikkat çekmesin isteyenler bilem arka fon sade olmalı. Esas mihman öne çıkmalı. Sen yankı aydanladın haberlarda Mecitimi'nin habersiz kalma gepleşiğine daş olur şu. Da. Da. Ona hoş biliyorsun. Da. O fikir. Hani nesip olsa himayetkarlarımıza hödürlük kurar. Da işo kışam geldi. Priroda desegen bolar.
Periodada gowy reportaj geçirdiği pikireten. Nime sana işimi öğretmeli. Bu pikir berýän maslahatdyr. No da. Gaty gowy. Nem. Şu şerde men agdalarymyz üçin bellek geçen janyňyz sag bolsun. Ýerden ber gollap gelýän agdalarymyz bar we belki araňyzda täze gelenler bar bolup patpisasiýa etmediklerini bagys alişolar ýördüň bir zat aýtdy. Näçe patpisasiýadan oklar enten etmeýän görýänler barda. Patpisasiýa diňler. Onda etmeýler. Patpis gelmez ona gerek. Bana patpisasiýa diňler, mecbur patpisasiýa diňler. Ну, интересно затар çıkardı, как-никак. Вот, бana очень интересно. Sizlere интересно, мои достlar. İnşallah. Спасибо. Nesibedenden aliňa TikToklar bilen YouTube kanalyny sylkalar aşakdadyr. Gön bassaňyz gön geçýärsiň, agda bolun. Gepleşik halamlasaňyz ökman like çağır, batın ýadyňdan çykarmaň. Tesirlerini ýazyň, gepleşik barada pikirlerini ýazyň. Belki käbir islen sorulagyňyzy bermän, gaçyryp ýa-da men kelleme gelmän sorulagyňyz bolup biler. Şoň üçin indiki mehmanlarda sorulagy öňünden ýazyň. Nesibedenden Ali bilen bu birinji seriýamyz, nesip bolsa serial bolar, ýyllar çykar, gepleşikden has, gyzykly, interesli gepleşiklerde görüşeriz diýip umyt edýän. Diňe toýlarda görüşelim. Jan sag bolsun. Спасибо, tamlar kalsın. Да. Gepleşik haladym bra? Да, ништяк. Понравился? Очень даже. Нормально? Да, очень круто получилось. Рахат, спокойно, чётко. Рахат, спокойно, очень даже профессионально. Да. Спасибо, Медитуме. Спасибо, Агзалар. Спасибо, короче. Даш. Слушай, здесь расслабься. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so